Aleykümselam. Boşta dur, boşta mı? Yok. İşte mi dur? Yok, oğlum normal karış otur. Hadi gel. Dinle karışan karış otur. Dinle mas 3 adım aylan yürüyen goni. Yok karışan. Diyen maksimum şayla gel. Burası otur. Ay Burası bunu otur. o şerifin uyda kimin o şey mi? Karış otur abi. Fikirlere olalım fikirlere. Kazamı çıkartın bir. Bizim kazamı çıkan o. Belki sıkıntı. Alo Merdan geliyor mu? Ha. Göğünü geliyen ýygyňa pawro deyip soňundan sagyň alsaň ana şo taýda garaşyp durman. Ondan soň sagalyan ana şo taýda garaşyp oturyn. Be ýykdaý bilen. Ha. Be ýykdaý bilen haly. Ha. Yek jamyň garaşyna haly ýykdaý. Kirgit kötü mü da? Hayır o nirek geliyan ne ki adam o sen o. Be haly ýykaýdyň ay Borçun ne mi? Borçun ne mi? Ne sen bolşun ne Çık lo? diyemez ha. Ne men gitme. Ne çeýdek maro salam salam alma. Her salamlaşdyk bir gedek boldu da ha. Sen aradın tutanmam şu dost. Garaş bunu. Hawo. Ne çeýdek diýdiň maro salam diýip. Maro salam diyeyim ha ben. Ne mi diýen aýdın? Ben maro salam diyeyim ha. Ne mi diýen aýdın? Mara salon ip tuno. Be